Assalamu alaykum mehriban Türkmen dowannamyz. Ähliňiziň janyňyz sag bolsun, watanymyz asuda parahat bolsun. Ýurtdaşynda işläp okap ören mehriban Türkmen dowannamyň her biriniň Allahdan tarapy açyk bolsun. Bu ýylam ýylyň soňuna ýaklaşdyk. Her bir türkmenlemide elimizden geldi kadar köpüsine işsiz götürene iş tap berdik. Köpü enatalarymyza Türkmenistandan ogluny, gyzyny getirdip okuwlara saldyk. Awa köpüsini ikamet wiza bilen getirdip ellerine kimlik alyp Türkiýe döwletine daha mutly çalışmana, iş tapmana kömek etdik. Hemmäňiziň janyňyz sag bolsun Allahajan. Her biriniň Allahdan tarapyňyz açyk bolsun. Bu ýylam näme? Okuw sezonumyz kapandy ýani inşallah täze ýyl martdan soň inşallah getireriz okuwy. Anşyklar başlaýanlar. Bu ýyl sadece açyk universitetlerimiz bar. Elimizde şu wagt sadece bu Türkiýe döwletindäki türkmen dowannlary geçerlidir universitetler. Türkmenistandan okuw üçin getirýän däldir. Sadece Türkmenistandan ikamet wiza bilen getirýänler dowunçyklar. Şo ýagdaý bilen habarlaşyp bilersiňiz profillerimizde nomer bar. Ikamet wiza bilen gelenleriniz bar bolsa-da içiňizde kimlik almana 1 ýyllyk eliňize çykaryp berýänler habarlaşyp bermer dowunçyklar. Içiňizde adres kaýt, tabutnama gerekliler bar bolsa habarlaşyp bilersiňiz. Onda näme siziň saýaňyzda elimizden geldiği kadar medeni danışmanlyk saýasynda köp türkmen dowannamyň ýüzüni güldürdik. Allahajan ýene-de begendirmäne elimizden geldiği kadar türkmen dowannamyza sowaply işler etmäge de elimden geldiği kadar kömek eder. Ýene-de türkmenler işden kösänseňiz WhatsApp iş bilen gruplamyza otaýdan kömek eder. Dokument ýagdaýda ähli şertlerine kömek eder. 2024-de gaçak galanlara tabutnama üstü bilen kimlik almana kömek etdik köp türkmenlerimize. Başga da ähli şertler dokumentli ýagdaýlaryna kömek eder. Istanbul içine, Istanbul daşyna taksi hymmatlarymyz bardyr. Biz bilen habarlaşyp bilersiňiz dowunçyklar 501 277 12 14.